Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman dogonlar, bugünkü dersimizde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hadislerinden bir hadisi okarız. Ve şol hadisten öwrenmeli peydalarımızı, bize berilen nasihatleri başarımızdan yatlap geçeriz. Şimdi qowun sörseniz musulman dogonlar, şul aytjak hadisimiz Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bize aydan şu hadisi köp zadın dermanı. Şul hadise düşünüp bilsek, şu hadise qowudup düşünjämizi ornaşdyryp bilsek, biz hiç açan özümüz betbaht duýbars. Nähilek erwet ýagdaýda bolsagam, nähili erwet kynçylykly ýagdaýlara duçar bolsagam, hiç açan biz näme özümüz narahat duýmars. Kelläňize gelip biljek, islenlik dünýäwi ýagdaýlarda, kyn ýagdaýlarda eger şu hadise görä amal edip, şu hadise görä düşünüp, şunu aň düşünjämize görä yerleşdirip hereket etsek, hiç açan biz bir rahat bolmaz, kalbymyzdan rahat bolar. Şonuň üçin musulman dogonlar, şul hadise öňs bereliň, o düşüneliň. Bu aýtjak hadisimiz Sahih Buhari'de geçýär, Sahih Muslim'de geçýär, İmam Ahmed'in Musnedinde geçýär. Sahih hadis. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: An Ebi Hureyre radıyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Unzuru ila men huwa asfal minkum ve la tanzuru ila men huwa fawqakum fehuve ecdaru en la tezdaru ni'metallahi aleykum. Ebu Hureyre, Peygamberimizin sahabesi Ebu Hureyre radıyallahu anh, Allah ondan razı bolsun, rivayet ediyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: Siz dünýäwi işlerde özüňizden ýokarkylara däl, özüňizden aşakdaklara, özüňizden pessäkilere seredin. Eger siz şeýle etseňiz, Allah Taala size beren nigmatyna pes garamazlygyňyz üçin has haýyrly bolar diýip aýdýar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek musulman dogonlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize näme tavsiýe şu hadiste? Dünýäwi işlerde, mal mülk bolsun, baýlyk bolsun, öý bolsun, ulag bolsun, islenlik dünýäwi meselelerde, hastalyk bolsun, kynçylyk bolsun, problema bolsun, islenlik dünýäwi meselelerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize näme diýär? Özüňizden ýokarkylara seretmeň diýär. Özüňizden pessäkilere, özüňizden aşakkylara seredin diýär. Näme üçin? Eger şeýle etseňiz diýär, şonu Allah Taala size beren nigmatyny, Allah Taala size eçilen nigmatyna pes garamarsyňyz diýär, pes baha bermersiňiz. Misal üçin, misalyny bereliň, has düşünükli bolar ýalakka. Bir kişi hassa boldy. Bir aýagyna näme ziyan etdi. Şeýle bir ziyan etdi, bir aýagyny kesmeli boldy. Indi şol adam näme üçin men başyma bela geldi, näme üçin men aýagym kesildi diýmeli däl. Beter näme seretmeli? Özünden has pessäkilere seretmeli. Şeýle kişiler we iki aýagy ýok. Şeýle kişiler we iki aýagy ba, emma ısmaz, hiç sada yaranok. Diýmek näme ki musulman dogonlar, ay men aýagym gitdi, men aýagym ýitirdim diýip näme narahat bolmaly däl, näme şükür bolmaly däl. Alhamdulillah diýmeli, Allah Taala'nın takdiri näme? Ol aýagym bar diýmeli. Öňem bir benden biri kowşum ýyrtyk diýip gynanýan eken, ýamaly kowşga ýan eken. Şu her gezek ayakkabı satýan kowş satýan dukanyň öňünden geçse, şoňa kowşum bolsa diýip, özüm garyp ýyrtyk kowşuna seredip, şeýdip şoňa bir pikirleri kellesinden geçirýän eken. Günleriň bir gününe diýär, ýanky kowşum ýok diýip nägile bolup boran, öz ýanyny kemsinip boran kişi, iki aýagym ýok, birini görýär. İki aýagym ýok, bilinden aşağı ýok, ýerde pişek bilen hereket edýär. Ondan soň oturup pikirlenýär, bäh diýär. Men kowşuma mä ýok bolyn,
ayağım olmasa ne koğuş bolana näme şungal ayağım olmasa näme diye. On bilen on deňeşdirýän bolyn ýerlen gök ýal tapawtwa. Şol ayağı ýok benne ayak berjek diýsen ayak galana çizmäge de razy bolar. Ýertik koğuşa aňyrda dursun. Ayak galana çizmäge razy bolar. Näme men ayağım ýygyna gaýdyp bolýan bolsa diýip. Ene musulmanlar onlar her bir meselede ene şu düşünjede bolmaly biz. Käbir adamlar göreň şikayet edýär. Özünden ýokarkylara seredýär, baýlara seredýär. Ondan soň ay bundan bir gün bolmy, bundan bir ýaşaýyş bolmy. Ay biziň günümiz için günü, ýa şoňa meňzeş nägilel sözler aýdýar. Emma musulman doganlar Peygamberimiz näme diýip beýletmäň diýär. Sen şol gowunyň ýetmeýän günüň, gowunyň ýetmeýän öýüň, gowunyň ýetmeýän naharyň dünýäde belki müňlerçe däl milyonlarça insanlaryň arzu edip ýören günü. Garipçe öýüň barmy? Şükür et, alhamdulillah üstüňde öýüň bar. Ol planin villasy bar, köşkü bar, mende ýok diýip gam çekme. Şükür et. Şükür et ki Allah Teala sana haýyrlysyny nesip etsin. Hususan şu gün kunna bir kesel bolup durýan, bolup dur adamlar näme Instagramlarda, internetde bolşundan beter edip özlerini mahabatlanır, bir reklam etmekli gowarýarlar. Bolanam gorkozýar, bolmaýanam özüni gorkozýar. Onuň ýogam şu baharýalar edip özüni gorkozýar, bir ýerden bir sany kirli dollar tapsa onam öňüne goýup özüni reklam edýär. Bir ýerden bir iýmedigini ýysa-da reklam edýär. O başga bir ýeriniň bir maşynyna mal reklam edýär. Bolşundan beter edip gorkozyp baram özüni reklam edip ýatyr, ýogam özüni reklam edip ýatyr. Onuň ýanky ýalakka kişiler näme diýär, olara seredýär-de, o da şoň ýalak boljak bolup soň näme şükür bolup başlaýar. Hem şunu onna var, menne ýok. Ne musulman olanlar üstünde özüňden üstünlere seretmeliler, pes ýakylary seretmeli, aşakdakylary seretmeli. Ana şonda sen özüň oturup pikirlenseň, müňlerçe insandan üstünlüğini görersiň. Allah Taala seni olardan kän üstün edenligini, sen gowunyň ýetmeýän durmuşyň, gowunyň ýetmeýän naharyň, gowunyň ýetmeýän öýüň, gowunyň ýetmeýän geýim bilen wa onna var menne ýok diýip bolan. Müňlerçe, milyonlarça insanyň ýetip bilmän ýören zady. Sen Allah Taala nesip edipdir. Peygamberimiz näme ana şey diýip diýär, özüňizden peskilere seretseňiz diýär, Allah Taala size beren nigmatyna diýär, pes baha bermezligiňiz üçin haýyrly bolar, has haýyrlydyr diýär. Ya bolmasa mysal üçin käbir kişiler derdim ma diýär. Problemam ma, kynçylygym ma diýär, özüni şey diýip bir betbagat duýýar, şoňa meňzeş bir duýgularyň içinde gezip ber. Derdim ma diýän şeýle bir adamlar bar, has dertlerek. Onuň ýanyna o derdim bar diýän keýip çekip beren ýalak bolup galýar. Bir hayatdan, ýaşaşdan lezzet alyp beren adam ýalak bolup galýar. Derdim bar diýip beren başgasynyň ýanyna, başga has agyr dertliň ýanyna. Ya da käwat özümde de bolýar, kynçylygym bar diýen, o şeytan waswasa berýär, nefsimiz waswasa berýär. Kynçylygym bar, problemam bar diýen şeýle bir problemal adamlar bar dünýäde, şeýle bir kynçylyga duçar bolan insanlar bar. Biz olaň ýanyna derdimiz bar diýmäge utanýas. Bizde dert ýok. Şeýle hastalyga duçar bolan adamlar bar, biz hastalansak ay hasta bolduk diýäs-de. Olaň hastalygyny pullaryny çözüp bolanok. Doktorlaryny çözüp bolanok. Dowamly hasta. Maýyp, ýa şoňa meňzeş. Agyr hasta. Şol kişilere diýsen, sana mal berjek, mülk berjek, dünýäni berjek, ýöne bu gapdalada sen saglygyny gaýtaryp berjek diýsen, şolar näme diýer? Maňa malam gerekkä, mülkem gerekkä, saglygymy beriň diýer. Ýa-da bir benne yol hadisesi bolup geçýärde, avariya bolup, ayaklaryna da ziýan gelip näçe wagtlap ýatmaly bolýar ýatakda. Bir şunu arzu edýän niýe? Bir ýere tursam, ayağım ýere bassam, ýöresem diýär-de, başga hiç zat gerekkäle. Şu ýerde özüm ýöresem, ayağımı duýsam, ayağımı ýazyp diýär, şunu isleýän niýe-de, başga zat gerekkä maňa diýär. Görän musulman doganlar, her işte şeýle. Pul, mal, mülk, öý kelläňde gelip geljek islenlik dünýäwi işte musulman adam şu düşünjede bolmaly. Özünden ýokarkylar edip, ay oň öýü bar, oň ulagy bar, ay oň gymmat telefony bar,
Ayokuma terun bir restorana nahariya, herun bir zat geyya, ay marka geyne, bu zatlara musulman seyretmeliler. Musulman öz elinakin kadrını bilmeli. Alhamdulillah Allah Teala bana şunu nasip etti. Bu dediğimiz şu dediğimizde musulman olanlar şükret kellen aşaksal o kazanma bağyama dediğimizde yanlış düşünmeliyin. Musulman adam zahmet çekmeli. Halal kazancın uğruna olmalı. Ertirki ununu, bunu kunun kovat çek olmalı. Onunla gurrum yok. Kovayda yaşayacak ol. Kovu ulaq minecek ol. Musulman bağayacak olmalı. İslam'ın 5 sütundan ikisi musulman olanlar mal mülkle, baylıkla bağlanışıklı. Hacca gitmek için pul gerek, zekat vermek için pul gerek. Mescid medrese kurmak için pul gerek, okuvuşa kotmak için pul gerek. Baylık gerek, sarf etmeli, serişte gerek. O şuna benzer. Musulman adam bay olmalı, gurrun bunda değil. Yanlış düşünmeyin. Kavir diyme mümkün ayağına biz şükür etmeli olsak neyme biz bayamallam gurrun onunla değil musulman olanlar. Halalından harsı dünya bolman musulman baya vermeli. Ertirki onun buğun kuğundan kovatacak ol. Onunla gurrun yok. Emma şu görünüşte hareket eden de ne şükür bolmalı da. Ne için onunla var menne yok deyip hemişe gözün yok orada bolmalı da. Dünyavi meselede. Gözün peskelerde olmalı. Alhamdulillah. Allah Teala bana veren nimetine şükür. Hava elimden geldikçe zahmet çekerim. Hava biz zahmetimizle sebebini tutarız. Allah Teala neyme takdir etse men şoňa razy diýmel musulman adam. Çağa meselesinde de şeyle, rızık meselesinde de şeyle, iş meselesinde de şeyle, öy meselesinde de şeyle, ula hem meselede dünýäwi meselede şeyle musulman dogunur. Ha şonda näme bolýar? Adamyň ýüregi rahat bolýar. Burada guuru çöregem ise, bir suw bilen burada çöregem ise lezzet alýar. Gözüňe getirin bir garyp bir çatmada ýaşaýas. Bir gatyja çöreg ýýär, suwa batyryp. Şu düşüncede olan musulman näme diýär? Alhamdulillah. Men dünýälik malym mülküm bolanyna, men tonnalap gyzylym dolarym bolanyna, men saglygym bolmasa, ana näçe kişi rak getirip ýatyr. Ýaş gidýär. Pul bilen sebäp edip şonu saklap bolanak musulman onda şoňa pul berseňem, baýlyk berseňem şeýle bir kesel köplenç näme alýar insany. Allah Teala näme duçar etmesin, uzak etsin, hasta bolanda ondan şifa bersin. Bu gözüňleretin näçe kişi edip kösönüp ber. Şolara mal mülk diýsen hiç sa gözüňe görnäk, hiç sat gerek ýöne bir arqyn arasy hawadan alyp näme gezip bersem diýip arzu edýärler. Ha demek şu düşünjede musulman näme diýär? Alhamdulillah. Bir gaty çörek taparam bolsam şükür diýär. Men şunu iýip bilýän, boğazymdan geçirip bilýän niýe, arqyn aýam uzatyp ýatyp bilýän niýe. Ha şu düşünjede musulman her näme tapan zadynyň kadryny bilýär. Ne ýakynna başymyzdan geçirdik. Arasy hawa zar bolduk. Daşaryk çykyp ýöremekligi, arasy hawada gezmekligi burnymyzy açyp şoňa zar bolduk. Virüs diýip ýene diýip insanlar biri-birinden gaçyp gören boldy. Iň soňunda näme bir arasy hawada burnuny açyp ýöremekligi nigmet ekendiýdik. Şoň bir parkyna bardyk biz. Diýmek musulman olanlar näme düşünjämizi düzeltmeli, biz hemişe şu düşünjede bolmaly. Kalbyňam rahat bolar, tapan zadyňdan hem lezzet alarsyň. Hiç bir rahat bolmaz şu düşünjede bolsa, näme üçin onna we men diýär, alhamdulillah Allah takdir etdi maňa. Bir näçe milyonlarça, müňlerçe insanlar men üstün bolup oturýar. Şu erwet günüm bilenem diýip şükür etmeli. Başyňa kynçylyk geldimi, Allah Taala beterinden gorasyn diýmeli. Allah Taala maňa haýr islendir, men sine gediýär. Her kynçylygam bir haýyrdyr. Insan berkap çykýar. Şu düşünjede bolmaly. Emma yok, näme üçin men başyma kynçylyk geldi, näme maňa geleýmelimi ka? Gözümüz açylmady, zat diýip näme şükür bolmaly. Eger şu görnüşde bolsak, Allah Taala'nın beren bize nimetine şükür etsek, Allah Taala biziň näme? Şükür etdiğimizçe bize bolan nimetini artdyrar, elimizdäki de bereket berer. Köňlümüz hem rahat bolar, pikirimiz hem rahat bolar. Bir rahatlyk bolmaz bizde. Emma musulmanlygyny şuň tersine hereket etsek. Elinde 5 manadyň var, oň gadryny bileňok, şol özüňden ýokarkylarda. Muň soňy ýok da. Bir baýlyga gowşýan, baýdan hem baý we onu oňa seredýän. Ay bir öýüm bolsun ýa, onu oňa seredýän, ondan ýokarkasadan gidip otyr, muň soňy ýok. Onna var, menne ýok. Onna var, şeý gidip otyr. Hemişe bir rahat bolar şol kişi. Goýa başgalar bilen ýarşýan ýalakka.
Neticede näme bolar? Elindäki hem gadryny bilmez, elindäki bardan hem lezzet alyp bilmez. Özüne şükür bilen elindäki bereketini hem gaçyrar. Neticede elindäki gadryny bilmeýänligi üçin elindäkiden hem mahrum bolar. Şunu kunna misal üçin köp maşgalalarda musulman doganlar soraýarlar, paýlaşýarlar, nesihat soraýarlar. Maşgalaların içinde hususan köp ýaş çatynjalaryň içinde düşünşmezlik näme üstüne bolýar. Gynasagam elbette erkeklerde de kemçilik bolup bilýär, aýalda da bolup bilýär. Köplenç denen doganlarymyzda şuňa alaka zatlar kän bolýar. Ana planyna şu zat bar, näme üçin bizde ýok. Gelip ýollaşdy, ýani plan şu zat alypdyr. Ay planna plan hil zat alypdyr, öýüne şunu alypdyr. Plan hil sowgat edipdir. Şuňal misallar berýär. Kän gözü başga ýerde, gözü daşarda. Onam gelip ýollaşyny aýdýar. Erkek kişi de bir aýdýar, 2 aýdýar, 3 aýdýar näme? Ýöne durtup dursaň bir adam näme, onu şeýdip näme? Maşgalada näsärlik bolup başlaýar. Gownu değişlik bolup başlaýar. Näme üstünde? Onda var, bizde ýok üstünde. Näme üstünde? Şu özüňden ýokarka seretmekliň üstünde. Özünden peske seretse şu hadise wara amal edip, ay alhamdulillah bizde de näme ýuwaş-ýuwaşdan rahmetimizden ýuwaş-ýuwaşdan durawara boluverer. Alhamdulillah birente adama göre Allah Teala bize köp zatlar nasip edipdir diyen düşüncede bolsa, bir maşgalaň içinde şükür edip dursalar, agzalylygam boljak gel, düşünşmegem boljak gel, gowunu değişmek boljak gel. Beter tapanjalarynyň gadryny bilip ýaşajaklar hasan bereketli boljak. Beter o iliň günüň elinde näme barka, oň näme alyp näme goýanyny iliň puluny kazanjyny sanap başa goýup bolup ýörýänçen, kelläňi özüňe peýda getirjek zatlarla meşgul etsen has haýyrly boljak. Şunu kunna gynasam käbir adamlar göni näme hususan biziň jemgýetimizde plany baýa urasa näde baýa ýaka, nirden gazanýaka, ýa bolmasa bir işe giripdir diýse birinji soralýan zat näçe aýlyk alýar? Saňa näme näçe aýlyk alýar? Oň näçe aýlyk alýandan saňa peýda barmy? Oň şahsy işi. Hem gynansak da öz şahsy meselesinden beter başgalarynyň şahsy meseleleri bilen köp gyzyklanýar köp insanlar. Hususan ýa-ni dünýäwi meselelerde. Baýa urasa näde baýa ýaka, nirden gazanýaka? Ey kardeşim, saňa näme, sen özüňe kelläň agyrt. Kelläň işleýärmi, özüňe kelläň agyrt sen. Men näde gowadyp gazanyp bilerin, men näde bunumy ertir gün bunun haýyrladyp bilerin, şol gurda bol. Neticede näme bolýar şeýdip soňundan näme şükürlüge bar ýa, iliň eline käser edip öz elinäki gadryny bilmän başlaýar. Şonuň üçin musulman doganlar şol hadise göre amal edip ýaşasak, düşünjämiz şoňa göre düzelsek, kalbymyz rahat tapar, elimizdäki bereketlener. Hawa näme? Allah Teala bu şükrümizin netijesinde hasan biziň näme işimiz ugurna bolar. Ve indi de şu ýerde musulman doganlar bellik hökümini aýtsak, şul aýdanmyz dünýäwi meselelerde, emma gellik dini meselelere, ibadet meselesine, ilim meselesine, ondan musulman doganlar özüňden ýokarkylara seretmeli, peskilere seretmeli däl. Yani sen namaz okuyan bolsan, Kur'an ýa tutyan bolsan, ilim öwrenýän bolsan, ay men birente adama wara men üstüne diýip özüňden peskäkilere seretmeli däl. Dini meselelerde, ibadet meselelerini özüňden ýokarkylara seretmeli, özüň hem işe pes görmeli. Emma dünýäwi meselede näme diýdik? Özüňden ýokarkylara seretmeli, peskilere seretmeli, şükür etmeli. Näme üçin şükür edýän, elindäki gadryny bilýän, elindäkiden mahrum bolan, oşoň netijesinde hasam elindäki bereketlenýär. Hasam näme haýryň artmaklygyna sebäp bolýar. Emma dini meselede ay men ibadetim ma men şunça orada tutdum, men haja gittim, näme etdim diýip näme? Özüňi başgalardan üstün tutmaly. Özüňden ýokarkylara seretmeli. Men näçe namaz okusamam, men bir günäkar kul. Käşke şu sahabalar ýalak bolup bilsek, şolar ýalak bolup biläýsek. Amalla şolara men zäp bilsek, olar ýalak hiç bolup bilmeýäs. Ya Kur'an ýa tutsak, aýyna men plan kesmençe de bilen oga men ondan gowy diýmeli däl. Men näçe ýa tutsam ýa tutaýyn, biziň öňümizde şeýle imamlar, alimler ýaşap geçipdir. Biz oň aýagynyň tozança bolmaýas. Ibadet meselesinde şeýle bolmaly. Şunu kunna käbir kişiler ba, şol ağız beklese de hadesde şeýle bir özüň bir üstün goý görüp zat edip ýa bolmasa hatda gynansagyň käbir ahun molla diýeňem şuňalak özüni ahun molla diýip bu insanlardan üstün goýup
goýa bir eýam jennetidik belli bolan ýa kabul weli bul Allah'ın dosty bir zat diýip adamlara daşyny eline guşatjak bolup şuňa meňdeş bir hornul märsi bolup gol berdirjek bolup özüni başgalardan üstün tutjak bolup bul keselin alamaty musulmanlygyň ruhy kesel bul. Sen näçe ibadetin artdygyça özüň şonça pes tutmaly. Men näçe ibadet etsemem Allah Taala'nın nigmatynyň men şükürni berip bilmeýän, haqqy bilen Allah ibadet edip bilmeýän bizden nähil takwa adamlar ýaşap geçipdir. Biz näme diýen düşünjede bolmaly. Eger ana şu dini meselelerde şu düşünjede bolsak Allah Taala näme biziň ihlasymyzy hasam artdyrar. Elimizdäki ibadetimiz biz buňky dönem erçir has gowatjak bolars. Has ihlasymyz artar. Hilni hasam edýän ibadetimizni artdyrjak bolars. Kur'any öwrenýän bolsak has köp tutjak bolars. Ilmi öwrenýän bolsak has köp öwrenjek bolars. Sadaka berýän bolsak has köp sadaka berjek bolars. Ay men berdim o diýip honul mersi bolmaly däl. Şoň kunna adamlar 5 manat sadaka berse 55 manatlyk reklam edýärler. Baran yerine aýdýar, internetlere goýýar. Zady, ýok musulmanlygyň ibadetde özüň üstün görmesen 5 manat berseň malyň mülkün hasap Allah ýoluna harjasaň sahabalar bizden ýokarda takwa adamlaryň eden Allah ýoluna hyzmatlarynyň ýany hiç zat. Şoň üçin näme şu görnüşde bolsak dini meselelerde ibadetimize tekebbirlik girmez. Minnet girmez. Goýa bir aý men ibadet etdim diýip şuňa meňdeş bir özüm içimizden bir tekebbirlik, riya duygulary gelmez. Biz näçe ibadet etsem, biz haqqy bilen ibadet edip bilmez. Käşke plan alim ýalak bolup bilsem, käşke plan takwa adam ýalak bolup bilsem diýip dini meselelerde musulman doganlar özümizden näme ýokarkylara seretmeli. Allah Taala musulman doganlar hemmemizi we maşgalamyzy razy bolan bendelerine etsin. Allah Taala hemmemizin malymyza, janymyza bereket bersin, güýçli iman bersin. Allah Taala'nın tevhidine düşünüp Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem goýup giden ýoly bolan, mirasy bolan ilmine düşünüp, sünnetine düşünüp, şo sünnete berk yapyşyp, bid'at we hurafalardan uzak durup, özümüzi we çağalarymyzy, daşda görüňmizi hakyky İslam terbiyesi bilen terbiye edip, bilenmizden paýlaşyp, şu görnüşde Allah Taala'nın razy bolan bendelerinden bolmaklyk Allah Taala biziň hemmemize meýesser etsin, tawfik bersin. Elhamdülillahi rabbil alamin.